Türkmenistanda gümrük paşlarynyň täze mösberleri tasdiklanyldy. Türkmenistanda importa durýan käbir azyk önümleriniň täzeden gytalmagynyň we gymmatlamagynyň fonuna ýurtda käbir haritlaryň gümrük paşlarynyň mösberleri tasdiklanyldy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken degişli karary resmi medeniýetde 28 fevralda çap edildi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň çägine getirilenine gümrük paşlary belirlenen käbir haritlaryň sanawy hemde gümrük paşlarynyň mösberleri Türkmenistanyň çäginden daşary alınıp gidilenine gümrük paşlary belirlenen käbir haritlaryň sanawy hemde gümrük paşynyň mösberi tasdiklanyldy. Gümrük paşlarynyň täze mösberi ýa-da degişli haritlaryň sanawy döwlet medeniýetine ma'lum edilmeýär. Bu barada Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň resmi web saýtyna hem maglumat berilmeýär. Ýöne soňky kabul edilen karar Türkmenistanyň goňşy ýurtlary bilen döwlet serhet geçergilerini ýapyk saklaýan wagtyna gawat gelýär. Ýa-da koronavirus keseliniň Türkmenistana ýaýramagynyň öňüni almak çäreleri bilen baglylykda fevralyň soňky 10 günlüğünde Türkmenistan goňşy Eýran we Awganistan bilen aradaky döwlet serhet geçergilerini ýapdy. Munun ýygyny aýyň aýagyna ýurtda importa durýan käbir azyk önümleriniň şowsany bakçy önümleriniň hususan kartoşkanyň we soğunyň gytçylygy we gymmatçylygy ýüze çykdy. Azyk üçünçiligine dören bu ýagdaýyň ýygyny mart aýyna geçip Azatlyk radiosynyň ýurt içine habarçylarynyň maglumatlaryna görä Türkmen häkimiýetleri ýurdun tas ähli regionlarynaky bazarlarda gök bakçy önümleriniň bahalaryny aşağı çekmek üçin tagalla etdi. Sowda nokatlaryny bahalara gödäwçiligi güýçlendirdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysynyň 4 martda habar bermegine görä häzirki wagtda Aşgabatyň Cennet bazaryna en gymmat 1 kilogram kartoşka 8 manat 80 teňgeden bahalanýar. Ýa-da fevralyň aýagyny Aşgabatda kartoşka 15 manata çenli gymmatlady. Ol teke bazaryň töwda tekçelerinden wagtlaýyn ýitirim boldy. Balkanava şäherine häkimiýetleriň bazarlarda bakçy önümleriniň bahalaryny mejburi aşağı çekmek finansyklary bilen 2 martda Balkanawatda kartoşka soğunyň mejburi bahasyndan has gymmat satylýan gara bazarynyň dörenligini habarçymyz maglumat berdi. 2 martda Amerikanyň sesiniň Türk gullugy 800 Türk ýüklewynyň Türkmen-Iran serhedine koronavirus bilen baglylykda saklanyp galanyny habar berdi. Ýöne Azatlyk radiosynyň ýurt içinden habarçysy ýerli synçylary salgylanyp Türkmenistanyň gök bakçy önümleriniň bahalarynyň birden gymmatlamagynyň diňe serhedin ýapylmagy bilen näleýsem gümrük paşlary bilen bagly prezidentiň gol çeken täze karary bilen berk baglanyşyklygyny habar berdi. Berdimuhammedowyň täze gümrük paşlaryna degişli gol çeken karary 1 martda güýje girdi. Resmi medeniýete görä bu karar ýurdun önüm öndürüjilerini höwetlendirmek, olaryň bähbitlerini goramak we öndürýän haritlarynyň bäsleşigi ukyplylygyny ýokarlandyrmak, şeýle hem sowda dolanşygyny düzgünleşdirmek maksady bilen kabul edilipdir.